Güzel. Erkek kişi ona gülüp alıp bolan. Yani esasy Kerim hally ýermen bolansaň ýüride tordarlyk. Reklam etme. Bugün Ana. may ayının 14'ü. Ağadan 23:45. Häzir ýene 15 minutdan ýetip bolsa Şahyr Kerim Halliň doglanmaly. Ýürüýär. Kerim zany. Aktörokdan gatnaşykda bolup, işler şortlaran dostlarymyz bolup, Kerim begenlerli edip, tordalyk, şaharlyk, näçeden goşup şolýar. Pulallyk. Pulallyk näçe oglan. Ya şahar aynen anlamayayım. Şahar öz adımdan şahar. Şahar men adım. Menem şu atto. O şaharın ardan o bulgymmy? Kim diye o kımmat bakal şahar. Menem şu öz adım. Bolya Kerim zan puladar olur. Indi şu ise bermeler diyecek bolya beýmän. Bunlar näme dilen ýuwuşlanýar alyňma, ýene 2 dowam geçip barmalar maňry. Doğman görkeda ýörümer aralama. Kelýär. Ýöne ýene bir adam. Kerim'in el ölçüp rahat bolsa, Ýene orakman gatpa. Ýerdenden märi ertiýär da doğman ýa onu bilen. İş çıktı doğru değil mi? Beýmän promosyon çykdy. Bunun wajyp söýüm, bunun beýmän täwäkkär boldy. Kerim'in dowlamynda söýümge goýmagyna. Aýda diýenler şonu. Şoň üçin şu güni ýürjek bolar aslında hemme oglanlar bir çay başynda oturary, diýen dowlamyn diýip. Ýöne hiç aýtym rahatlyk bermedik. Täbi ýeride jeýle gutlamay. Doğru değil mi? Ne? Gidelim. Akıratım neme maksat. maksat rahat. Doğulumuna başlap, ödödüňe başlap, doğulumyň gutly bolsun Kerim diýip goşup düzdüm kan. Häzir ýurt aýtdyryp şunu. Bizme de bolsun nakady düzdürün. Karan o yatsan bolaýmasyn o. Gaýda aýanlay. Soğudun al qaytdy bu man. Yo, başta soğut alıptır. Sonra bizim almanımızı bilip bulam koyup qaytıptır. Tabii ne ama yaşı bu yine Kerim Can. Sağ ol. Toy hakkında ne anlatacağım? Kerim Can. Toy ne tip oldu? 3 baba. Yo, aslında Kerim düğün gitmeli. Düğün. Yo, 14'üne gidecek dedi. Çözülmedik meselesi var diye toya bırak katanış boşarlar oğlanlar doğulanlar tip kallı. Bu oğlan bilen sizi tanıştırayım. Gelle sakallas. Bu rejissör, talantlı bir kän gitmeşiklen zametka, gıdıklı gitmeşiklen aftary. Opşum zehinli oğlan. Senem ayda keyfinen berdi. Nereden geldi? Sen aslında çağırılıp. Yok, geçip baryadım çağırdı. Oğlumda, sağ olun filanla çağıranlar için. Kimin oğlum? Kerim Halli. Kerim Hallev oğlum. Duadın. Näme diýip aýtdy? Uzun bolsun dedi. Kette bolsun. Ýaşyňyň. Boldy? Awal. Dilercan. Didar. Gel bala. Gelýär. Oglanlar şu 3 milyonda oturuşukda da birinci bilen Beýmurady görseler Allah'tan şunlar diline düşmeýin diýär. Sebäbi şu käwagt naharada da duz yetmese şoň duzsuzlygyny duýmaýan oglan şu. Se öz diliniň duzy çenden aşa ýetik. Şeýle bir ýöne adalatly oglan, halal oglan Beýmurad Amanguliýew. Bir taýyny. Yo indi teň Kerim Can ýaşyň uzak bolsun. Janyň sag bolsun. Lazam. Ejatyň hakatyny gowurýan oglan. Şolaňam janyň sag bolsun. Sen ýa perdendine gowan. Uzak ýyllar ömür sürdürler. Ne diýip bolsa ýene de 10 güne ýetmänim durmuşdoýum.
bagtly bol, geliniňe maýa düşümli bolsun, ogul gyzyň kän bolsun. Garraýan çak şeýle birek syýla da hormatda gatnaşykda bolaly. Gutly bolsun doglaňyň. Sağ ol, aýdanyň gelsin. Düýünüň özüne diýip oturýarda. Bu altıncıgyny geçersem, inni kartınjygyny merle, son kartınjygyny toýunmaýdy ýa-da 3 mutba. Diýdardan gutlugyny alar ondan ýeres. Resk utlayın, mena şey yolu geçip barakam atan saklak kaldı. Maşinler hep çıkar. Gelince mutlu olsun dağlanının. Ha? Yok gelecekti. Mutlu olsun dağlanının uzak kaşan. Can sağ olsun ömrü uzak olsun. İyi de lan. Boldy, ýür. Haydi saprata çağırma. Girin o, girin. Gir. Gir yapın mı? Ya sonra oldu, ne oluyor ya? Geçin. Geçin. Evet, bağırma yüzünden, bağırma. Yok, buyurun. Ha, yıktı. Adam, bağırma, geç ağırma. Yo, issa, yo, Kerim. Rekka, bäs på zaman till. Kerim uzak gasa, hayırlı gasa, Allah'tan. Bundan meylem ağrıyan artı versin. Baktın olsun, oğullar da atmasılımdan. Kerimcan, kurtaşım, hem dostum. Doğrunun mutlu olsun, göreceğin qoğu olsun. Elmidama basın belent olsun. Yenekilerden şey üyüşüp oturmak yeter etine memleden. Doğrunun mutlu olsun dostum. Kerim, ikete kurtuluşun olup ne dostlarla sinne yok oldum otuyorum, grup odasım. Elmadama canın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Nesip olsa toyunda da şey katlaşmak mesele etsin oğlanlarla. Ýaşyň uzak bolsun şahyr, janyň sag bolsun. Iki zat daşlaşmasyn, abray, saglyk. Zehinim daş ýaryp durdum, gowy goşulara da garaşýar. Ýa-da aýtdym, o bir ak sakal, bir Allah ömür berdi, şo ýaşlara ýetsek, şo ýyllar içinden gowy tüýüji gatnaşykda bolaly. Janyň sag bolsun, mutlu bolsun. Doglaňyň mutlu bolsun. Arzuwym ýollary hiç seni adaşdyrmasyn. Hemem ýyllar wagt ýetirsin. İň gys goýol da, iň gys goýol. Sen kozun Allah'ın bagty barýan ýollaryň iň gys sen kozun. Ýaşyň uzun olsun. Sağ olun, Allah yarkasın näme. Beğendim de olsun. Sağ olun. Ne ta? Allah. Yaşlılar olsun. Tebet bolsa, bir bayramçylyk bolsa, doglaňyň bolsa, Kerim tuğrun kömek edýär, uruşar edýär. Öz doglaň gutly bolsun diýip bir çykplet, gönüň ahady. Öz mutlu, bir çykplet, öz mutlu. Al. Birini kutlamagan da ya karşında o tolgunup durda bilen zaten tolgunup. Söz dilegen ana. Sağ olun.
Allah da näme? Ben tarifini datanırdan suwat. Hiç. Şu an emme de damaga da kılıp duran bäre geçip bilen o. Havalyň zanyňyz havalyň. Ani ne şu yerde ha? Kıdak yerim. Alana meni matratır olup göreyim şu. Kedi uzak gelse tortun suyuculuğu alıp durumum suyucu olsun. Aynı torttan sonra yedim ama odan olur lan ya. Müsaade. Var. Var değil mi? Wow, bir atır.